Oğulcuma ahry ukladı da elim gysyp çykyp galdy. Bäwül, Ho? gel otursana yanımda. Senden bir da soraýyn. Sonra? Ene bolmak nähil duýgy? Ene bolmaň özü bir uly bagt. On dil bilen düşünür bolmaýa. O näme üçin soradym? 2 ýaşymda kam ejem taşlap gitdi. Eje diýmeň nämetini bilemokmen. Ýöne şonu diýjem orasy meli. Çağımda goýyna tawalaly. Gatymmatla da däl, onda da begen artyň diýip balaýdym. Ýok, haladym gatowy. We bugün mehmançylyga doganmam geljek diýdi. Gatowy, siz arkaýyn oturuverin. Bolýa, senem zaman gidip gel. Kakajan soňa daptar kümüşçülük şeýle odan. Uy, baralanam şome, hamala gyzyl ýüzü alyp beren ýaly etdiň. Gyzyl ýüzü alyp berenne-de hiç sada ol. Soňa daljak bolsa iPhone bir zada alaýmal kenne, ömür özüň oýnadyp ýörsiň. Alan soňa gymmat bolsun, arzan bolsun, esas maňyň söýýär. Söýüsini wörköz ýaşamagy ýetik. Zat bilen söýüsini ölçäm zok bize. Toy eden wagtymyz howarrak ýaşaýadyk. Gara günümiz kıyyn. Häzir Hudaýa şükür gaty baý bolmasak da ortaça ýaşaýas. Allaha şükür. Sana soragyn ne? Sonra? Häzir Kakajan bilen başda Kakajanyň arasynda tapawut barmy? Düşünmedim. Üýtgäpdirmi men? Dogrymy aýtaýynmy? Dogryny aýt diýip soraýanmy? Şu adam goýýany başda has gowdyň. Yumşakdyň, mehirlidiň, garazy maňa ýylydyň. Üýtgäpdir nädimek? Nahara seredeýinmin. Allah'ım, mesutden ne bilsen, menlikden özüň gora. We ertir gyýdlar kafeýe gideýin diýdi, o gideýinmi? Çağlara gidýän sana. Hawa o. Bolýar. Şu wat hökmanmy şu zatlar aýny. Öňüm çykdy ýetikkä. Men eýem gyýdlara söz berdim. Sözüm yalan çyksyňmy? Ýok zat tapýan şu wat. Tygsytlyrak bolaýalýan bolýan. Borla söz berdim aýyny şeýitmesene. Ay borda näme diýen başga? Gyýdlara jaň etjek men. Alo, Gülsara gowmy gyýyp, Hudaýa şükür özüň näle? menem gowy ertir näme geýäňini. Aýna men oňaýmasam. Uy, näetdiň gyýyp, näme üçin? Agy goýberen ok soramakam ýüzüm alyp goýberdi. Bägül bilen gideýsene sen. Borda. Bägüle jaňa deýin onu. Bolýa, sag ol. Sana gideýi diýdim men bolýan, menem öýe mehman çağırdy. We mehman gelýärmi? Hawa, Onna men gyýdlara men sizi gidiň diýeýin. gynanamak dämi? Ýokla mehman goýup gidip bolmaz-a? Berekella. Gowmy jara. Gowy sen gowmy? Agy Gülsara oňýamşyn. We menem siz gidiberin diýjekdim. Näme seňem ýollaşyň goýberen okmy?
Ýokla goýber ýa welin öýe mihman gelýän eken. Bolupdyr bolýa. Qahar gelýän. Bir derek yere ýollaşmyň göwünde degdim. Geçenki edek bara brat, wah, yine brat diýänler. Şoňa derek türkmençe dogan gardaş ýaly sözler ulanaýjak bolýan olyn bara, dilimen edipdir-de. Haýsy dil aýdyňda näme? Türkmençe aýt, orsça aýt, düşünse boldy da. Edilbeýem diýme. Bir dil üçin bir söz. Bir misal bereýin. Dagyň şur depesinden ýeki daş opurlyk gaýsa, bilýänmi? Şo daş ýere ýüzlerçe daş bolup düşýär. Hakyky. Bir söz ulançdan alda, ýygynyň oňlap, ýüzläp söz ýetdi. Şey dibem dil ýetdi. Dil ýetse edim gylym däpde sur ýetdi. Ahirina da millet ýetdi. Eýgilik mükemmerdanyň molimjaň edýär bolyn. Eýgilikdirle. Alo, Alo, salam. Gowmusyňyz gijirägim jaň etdim. salam gowy, özüňizem gowmy işleýäňim samanja? Gow sağ goluň merdan bardy gurlaşykdym. Gowlukdyr da herne. Bugün mektepde merdan köpräk pul sowonýaly gördüm. Özünden sorasym kaka merdi diýdi. 50-60 manat töwerege bar. Aýo qaqasaň 10 manatdan artyk pul berenok. Menem şoň üçin sizi habarlaýyn diýdim. Sağ olun duýduranyňyza men qaqasyny aýdaýyn. Bolýa, sağ olun. Bolýa. Asgynam başda şu wagt qaqajan. Ýatyrmy şu wagt? Ýatdy. Barsam kozum var. Häzir. Muňa seret alypdyr da. Näme sekkägini? Bolýa baralan ýerinde goýany. Ertele bir çykaly. Bolýa. Wi şu goňşyň ogly bara? Owo, Şola kuwagdana qaqasynyň gapçygynan pul ogurlapdyr. da. Sağa da bir soraman pul alarmydy. Hawa ona molimli qaqasyny aýdypdyr. Başlı kakını aytılanlar. Bizim oglumyzam soraman pul al. Oy hani, men akıl oğlum hiç hem soraman pul almaz. Doğru mu oğlum? O kaka. Akıl oğlum.